Mehriban vatandaşlar, sizi bantdan qard almak dileýäňiz. Bilşimi diýäli, qard almagyň iň möhüm ýollarynyň we iň gerekli usullarynyň biri bolsa, ýerite şol qard almak üçin giregine goýan emläňide derwat we deslapky bakatyny çykarmak bolupdyr. O bakany çykarmak üçin ýerite şol ordan bilermenleriň ençeme ýyllap işlän tejribesi bolan hünärmenleriň ýadan sowatly kesgitlemesi hatda gerek bolupdyr. Şunun ýaly işler üçin, şunun ýaly ähli görät biljek sowallar we kynçylyklar üçin biz bilşimiz ýaly hekem we adil hekem kärhanalar toparyna ýetip bilersiňiz. Bu toparyn ýerite hünärmenleri siziň emläňizde gysga wagtyň içinde tir, dogry öwrenip häzirki zaman şertlerine laýyklykda siziň emläňizde baha çykararlar we elbetde bu ähli hyzmatlary amatly we elýetlerli bahalardan ýerine ýetirir. Bundan başga hekem şu ogurdan baha kesgitleme hyzmatlaryny size götürýär. Olar bolsa telekeçilik, täzirçilik emlägi bozulmaýan emläk, ofisler, dukanlar, önümçilik deftalary, şeýle hem texniki ugurlar we ulaglaryň ähli görnüşleri bolupdyr. Şu ugurlardan hem, ýagny şu emläkden görnüşlerinden hem haýtasyna baha çykarmak bilen baglanyşykly ähli sowallara siz elbetde hekem we adil hekem kärhanalar toparynyň ýerite hünärmenleri arkaly tapyp bilersiňiz. Hekem we adil hekem kärhanalar topary. Siziň kanuny